Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 1-nji apreli hepdeniň anyny habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Azerbaýjanda 5 adam milli futbol komandasyny tanqid eden jurnalisti urup öldürmek üçin 13 ýyl içinde türme tutsaklygyna hökm edildi. 30 ýaşly Rasim Aliýew özüne hüjüm edilenden bir gün soňra 2015-nji ýylyň 9-njy awgustynda Bakuň bir keselhanasynda aradan çykdy. Türkmenistan demokratik hukuk we dünýäwi döwlet bolmagyna esaslanýanlygyny ýylan edip dine ynanmak azatlygy hakynda kanun kabul etdi. Bilermenler kanunyň durmuşda bir jaý edilmeginiň ähmiýetini ykdyarlar. Governments of the region and especially Turkmenistan. Suw bayramçylygynyň öňü sirasynda Türkmenistanlylar ýurtda suwun gymmadynyň söziň dol imanysynda artýanlygyny aýdýarlar. Şeher wagt galyp durýar. Öň 50 manat bolanmasa, köni pullun soň 75 manat etdiler. Soň käri ýylan märe 90 manata galdyrdylar şonu. Suwy. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş bolan. Ortiýetli tanymal gararsız jurnalist Dmitri Tselikin Sankt-Peterburgdaky öýünde öli tapyldy. Şäheriň polisiýasynyň 1-nji aprelde aýtmagyna görä 54 ýaşly Tselikin pyçaklanyp ençeme ýaradan helak bolupdyr. Jurnalistiň adyndan 2 gün mundan öň aradan çykanlygy aýdylýar. Polisiýa onuň kompýuteriniň we mobil telefonunyň getirim bolandygyny habar berdi. Tselikin medeniýete we sadahat köp üns beren tanymal jurnalisti. Şeýle dol gararsız habar terişdeler bilen işleşip sosial meseleler we adam hukuklary barada ýazýardy. Onuň makalelary Chaspik, Kommersant, Moskovskiy Novosti, Vedomosti we ýene ençeme meşhur gazetlarda çap bolýardy. 2001-2003-nji ýyllarda Tselikin Ortiýetiň RTR telekanalynda 2 sany meşhur telegepleşigi hem alyp barýardy. Şeýle-de jurnalist Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň rus gullugynyň gepleşiklerine gatnaşýardy. Krym tatarlarynyň dilindäki täze satelit telewiziýasy Ortiýet tarapyndan anneksiýa edilen Krym ýarymadasyna gepleşik berip başlady. Mundan öň ýarymadanyň Ortiýet tarapyndan goldanýan häkimetleri tatar dilindäki ähli gararsız habar terişdelerini ýapypdy. Hökümet baş tutanyň ornbasary Ruslan Balbek Millet adly täze telekanalyň maksadynyň Ortiýada garşy propaganda garşy öreşmekden ibaratdygyny aýtdy. Krym tatarlarynyň jemgyýeti geçen ýylyň awgust aýynda kanalyň resmi hasaba alynan wagtynda garşy çykyş edip, ony Kremliň propaganda guraly diýip atlandyrypdy. Kanal sentýabr aýynda synagly gepleşiklerine başlapdy. Telekanalyň gepleşikleri Ortiýetiň Yamal 401 satelit arkaly Ortiýetde, Ukrainada, Merkezi Aziýada we Türkiýede görkezler diýip media serişdesiniň baş müdiri Seyran Mambetow 1-nji aprelde aýtdy. Bir ýyl mundan ozal Krymyň Ortiýet tarapyndan goldanýan häkimetleri Krym tatarlarynyň ATR telekanalyny we onuň birnäçe bölümini ýapypdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen duşugynda Birleşen Ştatlaryň Türkiýanyň howpsuzlygyna degişli borçlaryny ýene tasdiklady. Aktam taraplaryň 31-nji martda geçiren gepleşiklerinde Islam döwleti ekstremist toparyna garşy söwüşmek boýunça ýurtlaryň edýän tagallalaryny ara alyp maslahat edenligini habar berdi. Aktamyň maglumatyna görä Obama Erdoğana 31-nji martda Diyarbakyrda hüjümde wepat bolanlar sebäpli gynan çöldiripdir. Türkiýanyň resmi esasan Kürt ýylatly şäherde polisiýanyň ulagyna edilen hüjümde polisiýanyň 7 wekiliniň wepat bolanlygyny we 20den gowragynyň yaralananlygyny aýtdylar. Türkiýanyň prezidentiniň administrasiýasynyň 1-nji aprelde çap eden resmi beýannamasynda NATO ugramasyna agza bolan iki ýurdun liderleriniň migrant krizisyny çözme ugrundaky hyzmatdaşlygy, şeýle hem Islam döwleti toparyna garşy görüşde öz tagallalaryny artdyrmagyň ýollaryny ara alyp maslahat edendikleri habar berildi. Pekin Hytaýda neşe gaçakçylygy bilen baglylykda iş ketilen 2 gadak zenany Gazakstana tapşyrdy. Gazakstanyň baş prokurorunyň 1-nji aprelde aýtmagyna görä, Gazak zenanlary türme möhletini Gazakstanda geçirirler. Tutsaklaryň şahsiýetleri we olara çykarylan höküm barada maglumat berilmedi. Gazak resmiýetleri 2015-nji ýylyň awgust aýyndan beri Hytaýda türli jenaýatçylyklar bilen baglylykda iş ketilen 7 Gazak raýatynyň türme möhletlerini öz ýurdunda geçirmek üçin Gazakstana berilenligini aýtdylar.
Kazakstanyň we Hytaýyň arasynda tutsaglykdaky raýatlary çalışmak barada gylalaşyk 2011-nji ýylda baglaşlypdy we 2013-nji ýylyň noýabr aýynda Kazakstan 2015-nji ýylyň iýul aýynda Hytaý tarapyndan tasdiklanypdy. Azerbayjanda 5 adam milli futbol komandasyny tanqid eden jurnalisti urup öldürmek üçin 13 ýyla çelni türme tutsaglygyna höküm edildi. 30 ýaşly Rasim Aliyev urulup ýenjilmeginiň ertesi 2015-nji ýylyň 9-njy awgustynda Bakuwyň keselhanasynda aradan çykdy. Bakuwyň agyr jinaýatçylyklara garaýan sudy 5 adamy jurnalistiň ölümine sebäp bolan agyr şikastleri ýetirmekde günäli tapdy we Elşan Ismaýylowy 13, Arif Aliyew 12 Jamal Mamadowy 11, Samir Mustafayewy we Kenan Madatowy 9 ýyl türme tutsaglygyna höküm etdi. Aliyev özüniň Kabala futbol komandasynyň we Azerbaýjanyň milli komandasynyň oýunçysy Javid Huseynowyň tarapdarlarynyň hüjümine sebäp bolandygyny aýdypdy. Hormatly radio dinleýijileri, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Azerbaýjanda 5 adam milli futbol komandasyny tanqid eden jurnalisti urup öldürmek üçin 13 ýyla çenli türme tutsaglygyna höküm edildi. 30 ýaşly Rasim Aliyew geçen ýylyň awgust aýynda urulup ýenjilmeginiň ertesi Bakuwyň keselhanasynda aradan çykdy. Ol özüne milli futbol komandasynyň oýunçysynyň tarapdarlarynyň hüjüm edenligini aýdyp ýetişipdi. Rasim Aliyewiň ölüminiň sebäpkärlerine çykarylan karar barada habarçymyz Araz Perwişiň maglumatyny dinläli. Azerbaýjanyň milli futbol ýyldyzyny tanqidlan jurnalisti ýenjip öldürendigi üçin 5 adama 13 ýyla çelli türme tutsaglygy berildi. 30 ýaşly Rasim Aliyew özüne hüjüm edilenden bir gün soňra 2015-nji ýylyň 9-njy awgustynda Bakuwyň bir keselhanasynda aradan çykdy. Bakuwyň agyr jenaýet işlerine garaýan kadyýeti 1 aprelde 5 adamy ölüme sebäp bolan urgularda günäli tapyp Elşan Ismaýylowy 13 ýyl, Arif Aliyew 12 ýyl ýarym, Jamal Mamadowy 11 ýyl, Samir Mustafayew bilen Kenan Madatowy 9 ýyl türme tutsaglygyna höküm etdi. Keselhanada ýaterka Aliyew özüne hüjüm edenleriň Azerbaýjanyň milli futbol toparynyň oýunçysy Javid Huseynowyň tarapdarlarydygyny aýtdy. Aliyew Facebook'ta Huseynowy tanqidlapdy. Ol Huseynowyň 6-njy awgustda Kiprde özüni alyp başyny tanqidlap, onuň Ýewropa ýarışlaryna goýup berilmeliligine çagyrypdy. Oýundan soňra Huseynow Türkiýanyň baýdagyny galgatdy. Bir gerek jurnalisti ondan muny näme üçin edendigini soran hem biedeplik bilen elini bulady. Aliyew Ýewropanyň futbol meýdanlaryna ahlaksyz, edepsiz we özüne erketip bilmeýän bir adamyň maňa wekilçilik etmegini islämek diýip ýazdy. Aliyewiň aýtmagyna görä soňra oňa bir adam 2 gedekçän edip özüniň Huseynowyň ýegendigini aýdypdyr. Birinji gedekçän edenne ol Aliyewa gaharlanypdyr. Ol adam ýene bir gedekçän edip özüniň öňki jaňy barada ötünç sorap oňa ýagdaýy çaý başyna gürleşel diýipdir. Aliyew bu adam bilen doşmak üçin baranna onuň bilen salamlaşyk bolup ýaňy ulagdan düşenne Aliyewa arkadan hüjüm edilipdir. Huseynow jenaýeti bastyr ýusur edenlikde aýyplandy. Oňa aýratyn suud proses garaşýar. Futbolçy özüniň bu işde eliniň ýokdugyny aýdýar. Eger günäli tapylsa, onu ol 3 ýyla çelli türme tutsaglygyna höküm ediler. Ölen jurnalistiň kakasy Mehmet Ali 1 aprelde höküm barada kanagatlanma bildirip, bularyň hemmesi jenaýetkär. Olar meniň oglumy bir kastan öldürdüler. Olar oglum bilen duşuşmazdan öň bu hüjümi planlaşdyryp, ony öldürdüler diýdi. Ýöne höküm edilen 5 adamyň garyndaşlary suudyň karary adalatsız diýip, öýleriniň apelýasiýa kadyýetine ýüz tutsaklaryny aýdýarlar. Bu adamlar öýleriniň Aliyewi öldürmegi planlaşdyrmandyklaryny, onuň ölümine sebäp bolan keselhananyň doktorlarynyň geleňsizligi diýerler. Aliyew tanymal garaşsyz jurnalisti. Ol ozal Azerbaýjanyna mediýanyň erkinligi orna iş alyp barýan reportyorlaryň erkinligi we hawpsuzlygy asly goramada işläpdi. Azerbaýjandaky garaşsyz we opozisiýon jurnalistler Aliyewiň ýenjilip öldürilmegi ýurtda hökümeti tanqidleýän jurnalistlere hüjüm etsen, jeda ýok diýen pikirin giňden ýaýrandygyny görkezýär diýdiler.
Derňeji jurnalist Şahbelet Çobanogly Awgusta Bakuň golayynda Mehdiýabad obasyna Alif jaýlananna hemmeler jurnalistlere häkimiýet başyndakileriň semeleşi ýaly çemeleşmelidir diýerler diýdi. Ol soňra hem polisiýanyň jurnalistleri ýenjip jezasyz galýandygyny görýän adamlar metbuatyň garşysyna zorluk ulanmak mümkin diýip pikir edýärler diýip sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Gepliyer Azatlyk radio sesli habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazy Owganistandan gowuşýan soňky maglumatlara görä hökümet güýçleri Türkmenistan bilen serhetdeş Jowuzjan welaýatynda ýaragly söwüşçilere garşy täze harby çärelerini başlapdyr. 5 günläp dowam ettiriljekdi gaýdylýan bu çäreler barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradiýanyň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Demirgazyk Awganistanyň Jowuzjan welaýatynyň baş etrabynda şu gün, ýagny 1 aprelde jeňçilere garşy harby operasiýa başladyldy. Jeňçilere garşy harby çäreniň 5 günläp dowam ettiriljekdigini yerli resmiler aýdýar. Jowuzjan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Rahmetullah Türkistanyň aýtmagyna görä, çaknaşykda 9 jeňçi helak bolupdyr, 6 jeňçi yaralanypdyr. Harby operasiýa Jowuzjan welaýatynda ýerleşen Awgan harby güýçleri we Jowuzjan polisiýasy gatnaşýar. Jeňçilere garşy harby hüjuma şu gün welaýatyň Paýdabad etrabyndan başlandy. Harby operasiýa Akça, Mürdiýan we Hanaga etrabynda da geçirilýär. Jeňçilere garşy harby operasiýa bütün welaýat boýunça ýaýbanlandyrylýar diýip Türkistany aýtdy. Ameliyat tasdiqi dar uluswali Paýzawad şuru şuda. Jowuzjan Taliban 9 nafarşan kuşta şuda, 6 nafarşan zahmi daran. Jowuzjan welaýatynyň 10 etrabı var. Welaýatyň 8 etrabynda türkmenler hem gowçun bolup ýaşaýar. Welaýatyň obalarynyň aglabasyna jeňçileriň iýeçilik edýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Paýdabad etrabynyň häkimi Hanym Saýra Şikibiň aýdýşyça, jeňçiler etrabyň Kuşkök we Gypçak adly sebitlerine hüjum edipdir. Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda şu wagtam çaknaşyk dowam edýär. Uruşa Erbeki adly yerli ýaraglylar hem gatnaşýar diýip häkim aýdýar. Jowuzjan welaýatynda hem jeňçileriň güýçlenýändigini yerli resmiler habar berýär. Jeňçiler welaýatda meýdan suwdyny ýola goýýar. Halky durly aýplamalar bilen jezalandyrýar. Jowuzjan welaýatynyň polisiýasynyň howpsuzlyk idarasynyň müdiri Abdulhafiz Haşynyň aýdyşyna garanda, jeňçiler Rabia adly 20 ýaşyndaky bir aýaly bekanun jinsy gatnaşykda bolanlykda günälap atyp öldüripdir. Bu aýal bilen jinsy gatnaşykda bolanlygy guman edilýän adam bolsa, talip militanlarynyň elinden gaçyp gutulmagy başarypdyr. Meňejik etrabynda da jeňçiler 5 adamy hökümet bilen hyzmatdaşlyk edýänlikde aýplap öldürdi. Akça etrabynda hem jeňçiler 3 beýguna adamyň kellesini kesdi diýip haşy belledi. فلسطینی‌ها انجام داده باشد دوستمندان طالبان خود فرار داده است که این رابعه نام توسط گروه‌های مخالفین تیرباران شده و به قتل رسیده. Demirgazyk Awganistanyň Jowuzjan welaýatynyň 3 etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýän Hamýab etrabyny arada jeňçiler doýanlygyna basyp alypdy. Vice-prezident general dostumyň ýol başçylygynda bu etrapda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdi. Bu jeňçiler ýa çekilipdi. Ýöne gowşan maglumata görä, jeňçiler ýene Hamýab etrabynyň obalaryna ýerleşip başlapdyr. Vice-prezident general dostumyň himayet etmegi bilen Hamýab etrabynda ýerleşen Erbeki adly yerli ýaraglylaryň komandirini jeňçiler terror etdi. Jowuzjan welaýatynda türkmen ýaraglylar hem jeňçilere garşy göreş alyp barýar. Emma türkmen ýaraglylaryny hökümetiň goldamaýandygyndan komandir Allaberin Karya nägelilik bildirdi. Şo sebäpden jeňçilere garşy göreşýän türkmen ýaraglylarynyň sanynyň indi kemelendigini komandir ma'lum etdi. Dowlat tarapyndan kömek edilýär. Tarifler meselesi gözletirip aksanın tadırıklarında sen mesele tarifler var. Benim korkuyorum. Hamiyar sonradan cancalısını başa koyup kapayan yol öldürdük. Ben öyle yayağların Jowuzjan welaýatynda temelde ya. Mene gitsenem yok. Abdutaran'da bu komandan matı. Onlar hükümet kömek etmedi koydu. Aksızınım yok. Gepleşik taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmerdan Guly Murady.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň ýol gözegçilik polisiýasy awtologlaryň köçelerde saklanmagy bilen bagly ýagdaýa gözegçiligini güýçlendirdi. Häzirki wagtda awtologlaryň saklanmagyna we goýulmagyna bar bolan gadagançylyklaryň diňe bir protokol köçeleri bilen çäklenmeýänligi aýdylýar. Soňky ýagdaýlar we çäklendirmeleriň sebäpleri barada Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýewden gürrüň bermegi soradyk. Amanmuradaga soňky wagtda Aşgabatyň köçelerinde awtologlaryň saklanmagyna we durmagyna gadagançylygyň girdilenligi barada habar berdiňiz. Bu ýagdaý haýsy köçelerde, şäheriň haýsy böleklerinde köp ýüze çykýar? Paýtagtly awtolog sürücülerini girdilen gadaganlyklar öňe bardyr. Protokol köçeleriniň uğruna sähäçe wagt saklanmak, signal bermek gadagan ýöne. Indi soňky 3 aýlykda protokol köçelerini birikden kiçik köçeleriň ählisiniň uğruna awtologlar bilen säginmegem, awtolog goýmagam gadagan. Özüm şol köçeleriň uğruna awtolog goýmak üçin öňden ýürüýte netlenen yerlerin bardygyna garamazdan şeýle gadaganlyk girdildi. Bir şäheriň istenlik yerine bar ýöne men beletlerim şäheriň Mir 1, Mir 2 etrapçylaryň ikisem şäheriň protokol köçesi aýlan öňkülelin häzirki tutmanmaşy şaýorunyň uğruna ýerleşýän etrapçylar ine şu ýerde bolýan bize unnuydyň dowamyna gözüýleýänýärdi. Amanmuradaga şol ýerde nämeler ýerleşýär? Hökümet edaralarymy, ýaşaş jaýlarymy ýa-da sosial obýektlermi? Şäheriň Mir 1, Mir 2 etrapçylarynyň uğruna esasana ýaşaş jaýlary ýerleşýär. Şeýle hem şol prospekt bilen protokol köçesi bilen birikden köçeleriň uğruna mektepler, çağlar baglary ýerleşýär. Şeýle hem uly sowda merkezi häzir işlemeýän bolsa-da awatlyş işler getirilýänligi üçin işlemeýän Mir bazar diýip atlandyrylýan bazar ýerleşýär. Esasan yerleşýän ýaşaş jaýlary hem mektepler, çağlar baglary. Amanmuradaga siziň agdan köçeleriňizde awtologlaryň saklanmagyna gadagançylyk girdilen ýerlerde şeýle gadagançylyk barada habar berýän ýörüýte ýol belgileri barmy? Gurrun edýän etrapçylarymda Lenin prospektine birikden 6 tane köse var. Bulan hiç birinin adı yok. Şeýle hem Yunus Emre adyna köse var. Ýöneşim Yunus Emre kösesi olaýmasa galan 6 kösede awtologlary goýmagy girdilen gadaganlyk hakyna ýa-da bolmasa şol ýerde signal bermek, säginmek gadaganlyk hakyna köse ýol hereketiniň ýürüýte belgileri ýok. Amanmuradaga polisiýa işgärleri sürüjülere garşy çäre görünlerinde şol gadagançylygyň sebäplerini näme diýip düşündirýärler? Şol gadagançylygyň sebäbini köçe ýol gözegçiligiň işgärlere biz ýokardan berilýän görkezmäni bergaý edýär. Protokol köçesinden teredeninde gaýlaryň öňünde köçeleriň uğruna hiç ýerle awtolog bolmalylar. Biz şol görkezmäni bergaý edýär diýýärler. Şu ýagdaý yerli ilata şol mekteplere, çağlar baglaryna gatnaýanlara nähili täsir ýetirýär? Elbet täsir edýär. Onuň bolsa prosesini düşündirin. Protokol köçesine birikden kiçik köçeleriň uğruna öňgaýdyşyndan hatda awtolog goýmagy ruhsat edilýän ýerde de ýetece awtolog saklansa edil ýerden çykan ýer bolup köçe ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri ağzından 3-4 tane maşin bilen peýda bolýarlar. Ol maşinlarda da ses gatyldyjy awgarlar oturdular. Şeýle hem olaň üstü ýylçyn aýdylýan migalkaly ýagny ýanyp ötýän alýaşy sıralar bolan awtologlar. Şol awtolog boýlan ýere gelen köçe ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri öz maşinlaryndan allygyna signal berip ses gatyldyjy bilen awtologlar aýyrmagy onuň eýlerinden talap edýärler. Biz juda alyslara aýrýan ses aýdaly şol maşinlaryň berýän güňlük signaly bular bolmanyny 500 metr bilen 1 kilometr aralygyna eşdilýär. Biz gurrun edýän iki etrapçanda 9-njy, 10-njy, 102-nji çağlar bakty baglar ýerleşýär. Şeýle hem 47-nji, 48-nji, 51-nji, 52-nji, 55-nji orta mektepler ýerleşýär. Bakty baglaryň terbiýeçileri bu otlowsuz çağlaryň tinip oýanýanlygyny, bakty bagyň meýdançalaryny oýnap görän bolsa korkup bakty bagyň içine gatýanlygyny aýdýarlar. Mektep muallimleri kurslarının bolsa sapa bolan
mobilyanlygyny gurrun berýärler. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanyň parlamenti özüniň nowatdaky mejlisinde dine ynanmak azatlygy we dini guramalar hakynda kanun kabul etdi. Trend habar gullugynyň Türkmen hökümetine talgylanyp ýazmagyna görä bu kanun Türkmenistanyň demokratik hukuk we dünýäwi döwlet bolmagyna esaslanýar we dine hem dine uymak azatlygyny kepillendirýär. Azatlyk radiosu bu täzelik baradaky pikirini sorap din azatlygy boýunça habarlary çap edýän Forum 18 habarlar gullugynyň baş redaktory Felix Körli bilen söhbetdeş boldy. Felix, Türkmenistanda we sebetde din azatlygynyň ýagdaýyny köpden bäri sinleýän ekspert hökmünde siz bu täzelige, ýagny din azatlygy hakynda kanun kabul edilmegine nähili garaýarsyňyz? I think with all governments of the region, and especially Turkmenistan, we all have to look at what is happening in practice. Menin pikirimçe regionyň ähli hökümetleri aýratynam Türkmenistan wagtda praktikada iş ýüzünde nämelerin bolýanyna heretmeli. Ýagny bu ýurtda din jemgyýetçilikler nähili gün görýär. Konstitusiýada din barada kanun nämen kepillenirsin. Ol ýerde praktikada din azatlygy ýok. Hasawalmadyk din aktivlikleriniň ählisi bir kanun we sen munyň üçin cezalandyrylyp hem bilýärsiň. Dini dewiýatlara dol senzura girdilen. Olary ýurtda çap etmek, daşardan ýurt içine getirmek tassan mümkin näl. Ruhsat alman dini dewiýat getirmäge finanslan adamlar bolsa cezalandyrylýar. Täze bir din jemgyýetiň kanun durmalmagy mümkin näl derejede kyn. Ruhsat edilen din jemgyýetleriň bolsa ählisi bir hökümet kontrollugyna saklanýar. Dine döwlet geňeş tarapyndan gollanýan mescitlere işlemek ruhsaty berilýär. Sünni musulman mescidi bolmasan gaty kyn. Bir näçe saý musulman mescidi bar, emma olar berk çäklendirmeler aslynda işleýär. Beýleki din jemgyýetler barda gurrun edilen hatda protestant ibadathanasy da şowuzda döwlet tarapyndan hasaba hem alynan. Emma olaryň duguşmak mümkinçiligi ýok. Sebäbi olaryň jaýy ýok. Döwlet başçy sebäpli olaryň ýanyna barýan hem ýok. Eger olar hususy ýagdaýda duguşsalar, bu bir kanun bolýar. Şeýle bolansoň Türkmenistanyň wyjdan azatlygy diýen zat ýok. So, there is no such thing as freedom of conscience in Turkmenistan. Türkmenistan bir tarapdan kanunda raýatlara din azatlygyny berýär, ikinji tarapdan bolsa siziň aýtmagyňyz boýunça din azatlygyny çäklendirýär. Munyň sebäbi näme? Näme üçin hökümet bir zat aýdýar, emma başga zat edýär? Well, the government of Turkmenistan never explains why it does things. It does not feel the need to explain either to its own citizens. Türkmenistan hökümeti näme üçin beýle diýäni hiç wagt düşündirmeýär we hatda öz raýatlaryna ýa başga birine düşündirmek gerekdir hem öýtmeýär. Bu demokratik döwletler we adamlar bir ýerde öz sesini eşitdirip bilmeýär. Ondan bizdiňe hökümetiň näme üçin beýle hereket edýänini çaklap bilýär. Görnüşinden hökümet ýurtdaky hemme zady kontrol astynda saklamak isleýär. Bu metduaty profsoýuzlar raýat jemgyýetiniň tutuşlugyna şol sany dini hem ölçün alýar. Hökümet hemme zady kontrollyk edýär. Musulman jemgyýetini içinden kontrollyk edilýär. Esasy mamlaryň ählisini regional derejelere çenli hökümet belleýär. Beýleki jemgyýetler hem bir gözegçilik astynda saklanýar. Şeýlelikde bu bar bolup bilşi. Hökümet biziň şu wagt çenli görüşümizden şunyň ýaly bolup galmagy niýet edinýär. So that's how it is, and the government intends it to remain like that as far as we can see. Siziň pikirinizçe hemme zady kontrol astynda saklajak bolmagyň sebäbi nämede? Well, like all dictatorships, the government is nervous about its position. Sebäbi ähli diktaturalara mahsus zat. Hökümet öz pozisiýasy wagtda aladalanýar. Hemişe nähildir bir ýol bilen häkimetden çetleşdirilerini öýdüp gorkýar. Onsoň diktaturalar kontroly bilýär. Ýagny öz dolanýaryna hiç bir garşylygyň döremeldigi üçin tutuş jemgyýeti kontroly saklaýar. Netijede bu dini guramalara kontrol hem ölçün alýar. Ýogsa bolmany döwlet olarak kontrollyk etmek islese Türkmenistanyň bar bolan uly ýa-kiçi din jemgyýetleriň köpüsinden döwlete howp awanmaýar. Large or small they might be, and there are many religious communities in Turkmenistan which present no threat to the state, and even so the state wants to control them.
Din azatlygy boýunça forum 18 habarlar ulunyň baş redaktory Felix Körle bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda kanunda kepil geçilen din azatlygyndan siz nähili peýdalanyp bilýärsiňiz. Öz maglumatlaryňyzy, pikir garaýyşlaryňyzy Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna tesvir görnüşinde ýazyň. Websaýtymyzda Türkmenistandan derbeden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Türkmenistanda suwun milli baýlykdygy resmi derejede ikrar edilýär. Ýurtda 1995-nji ýyldan bäri her ýyl aprel aýynyň ilkinji ýekşenbe güni ýöriti bayramçylyk geçirmek arkaly döwlet derejesinde suwun ähmiýetini ykdalýar. Şol birakdyň özünde de ýurduň ençeme böleginde ýaşaýjylar suwun gymmadynyň sözüň dogly manyýetinde gitdigiçe artýanlygyny aýdarlar. Balkan welaýatynyň Uzyn suw owasynyň ýaşaýjysy Nurgulun öz ýaşaýan ýerinde suw el ýeterliliginiň ýagdaýy barada Azatlyk radiosyna beren maglumatlaryny dinläli. Söhbetdeşligi habarçymyz Sultana Çylyba geçirdi. Balkan welaýatynyň köp etraplarynyň agy suw meselesiniň kyndygy barada ýaşaýjylar maglumat berýärler. Şu meselede siziň obaňyzda ýagdaý nähilek, obanyň agy suw üpçünçiligi nähil derejede? Odalky gadançy etrawyň häzirki bereket etrawynyň Uzyn suw owasyna ýaşaýar. Bizde şol agy suw meselesi kynrak. Şo çeşmeden gelýän çeşmeden alyp içip otur şu wagt. Hojalyk maşynalar getirip goýýar. Olum el ýeterlide de goýýan bolan arasatçylygyň pes şoňy içip oturan suwumyz şol. Ine şu obada näçe hojalyk ýaşaýar? Men obada anyk bilemakda, obada 1000 döne geçýändir diýip pikir etýän hojalyk köpelip barýar-da. Ol Uzyn suw stansiýadan ba demir ýoluň geçelgetine ýaşaýjylar az ýaşaýar. Bizde obamyz uly, öňniýat daýhan birleşigi boly. Şonu kän hojalyk bizde ýankyş agy suw ýetmezçilik etdi. Onu şäherden hem getirip buýdurýanma biz ýöne el ýeterli bolup ýakyn ol. Şu hojalyk maşyn çekýär bizde suw. Ine şu el ýeterli diýenigde misal üçin bir maşyn suw näçe getirip goýulýar? Bir maşyn suw täze nimeden galanna öňkü köne puluna 90 manat bolýar. Şoňa goýýarlar şu wagt. Gatawlar kiçirek gatawlar. Odal näçe getirýärler? Ol 75 manatdy. Inni 90-a galdyrdylar. Şu maşyny goýýar, şeher wagt galyp durýar ol. Öň 50 manat bolanmasa köne pulun. Soň näme aýlyk galdy 75 manat etdiler. Soň täze ýylan märe minni 90 manata galdyrdylar şonu. Suwy. Sebebi olaram talap etdi, olaram biz sağa taklaýasy. Ine suwun hili pesrak diýdiňiz. Nähilek ýagdaýda hili pes näme suw şormaya gapamy? Suw dağdan ak gelýän çeşme wiska diýilýär, wiskadan gelýär ol. Onuň şonu ýank bir çaýnaga çaý gaýnatýar. Şo bir günne gaýnadylan çaýnaga hökmen erti çaýkasaň şoň düýüp ketmek. No, şon kirşelli suwda biziň şumat ulanýanymyz, ýank çaýnaga nämeden düýýäsä ýok ýüni gelýär suwy. Ine şol adamlaryň saglygyna diýen ýetirýärmi? Şol duýulýarmy, saglyga diýen ýetýän duýulýarmy? Şon saglygyna diýen ýetýän bolmagy mümkin, biz anyk bilemdik, ýöne şol ýeňillerler, suw ýeňiller. Bir ýerden gelirler duýýar on. Biz özümiz şonu ol içip oturansak biz näme dip bilemdik da başga ýerden gelirler üçin hem täsir etdi. Şu tuň arasynda dälligi. Ýanky böwrekde daş we ötaltyda daş we diýilýär. Ol şonun suwdan gelýän bolmagy mümkin şol. Şu çeýniň içine bir günde çaý gaýnatsak, şonu hökmen näme çaýkasak, şoň etegini ketmek daş emele gelýär. Şonu ýaly çeýniň içiniň ketmek baglaýşýar, çaý gaýnatýan çeýniň içiniň ketmek baglaýşýar, adama da şonu ýaly diýen etýän kädip kiretýär biz. Köp adamlarda bolýar şol şumat böwregine daş we ödünü daşwa diýle bilmedik şonýalykdan diýan gelýär kädip düşünýär. Şo suwy içmäge mejbur ole sebäbi şäherden hemme kişi getirtmäge ýagdaýym bolup durmaýar. Şäherden uly maşynalar bilen getirip goýýan ba, ulanýan ba suwy. Şäherden gelýän suwuň narhy näçe? Şäherden gelýän suw köne pulun 200 manat. Köp adam ulan bilmeýär, o el ýeterli däl. Täze işleýän aýlyk näme gadançy adwenelere ol ýeňil düşmeýär da 200 manatdan goýdurmak. Onu belbelli adamlar goýdurýar. Çeşmeden getirilip goýulýan ardan bahal suwy hojalykyň hemme goýdurup bilýän ulanýar şonu. Biziň içen şu näme owadan wiskadan gelýän suw her hojalyk şonu ulanýar. Şondan goýuwa her kim gapysyny şonu ulanýar. Howda şu suw goýdurup şonu ulanýar. Ine şu owaň içinde hiç ýerde krant çekilen ýer ýokmy? Biziň obamyzyň içinde krant ýok, hiç ýerde krant çekilenak. Bir ýöne şu goýumada goýulan suwy her kim güýji ýeten meni öýüne çekdirýär, emelle.
öýüne suwak realet diýeli. Daşarda kowdan şonu her kim ýagdaý bolan meni öýüne çekdirýär, hammamyny çekdirýär, şonu şeýtip bolanyp otýar. Öýüne amatlyk ýeňillik bolar ýaly. Näme üçin şu obada gyrant ýokdy barda ýaşaýjylar gyzyklanyp ýolbaşçylardan soralýarmyş näme üçin oba şeýle uly müňhojalykly oba döwlet gyrant çekip beren ol. Çekiljek diýeni diýip boldy. Hoş habar gelipdi. Goňşy balamyzda çekilipdir isgenleri, obaýa, obalara şoňa çekilipdir. Ol hepde de birgede gakýa giren. Bide de şoň ýaly Hudaý ýetirdi, belki şoň ýaly çekildi. Şo badan näçe ýyldan beri berýärler? Bilemdik, biz köpden beri garaşyp otýar. Öwesi şoňa ne gepligini bardyr gelir da, häzirki ýagdaýda tumy kynrak. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäri saglary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz.